Ýigriminji jelese Ders-i Fykh Muýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Düýn gün biri soraýar, Fykh Muýesser diýdigi näme diýip aýtdygy. Muýesser diýdigi aňsat edilinen diýip aýtdygy. Fykhy kitaplarda umuman bir çolaşyklyk bar. Şoň öz ýazylmaklygynda-da bir çolaşyklyk bar. Şo biziň Muhtasar diýip bir kitabymyz bar, oň adyna adynam Muhtasar dakypdyrlar, mollalar oň yzyndan bir zat diýip sepläpdirler, Muhtasar okymasa derdi-ser diýipdirler. Şoň kitabynyň özi bar-a, çyrmytyr. Ýazylyşynyň özi çyrmytyr. Beter gowy kitap, ýöne agyr kitap. Her bir adamyň-da şondan başyna çykmasy aňsat däl. Emma şo fyky getiripdirler Muhtasary Kudury diýip. Kudury Hedaýaň metini ýazylyşynyň özi açyk-açyk, aça-aça ýazylypdyr-da. Ony sen şu bärden gözleýäňde seň gözüň özi-de şo bilen rahat. Ol beter ýeňil ýazypdyr mowzusyny. Indi ondan nany aňsat edilen fykhy muýesser şi, aňsat edilen fykh şi. Ýagny şuny jüdägäni taksimbendi edip, bir, iki, üç, dört, bäş diýip sanap, Sanly öwünçä bolmaka palança tanyşda-da gürrüň bar diýip, öňe tejribene haşiýe çykaryp, şu form bir aňsat edilipdir. Ozam halal-harama gezek galsa hop her bir musulmanyň öz bir bilmeli farzy aýny bar. Ahun bolmak farz däl, alym bolmak farz ýöne. Her kim bir musulman baýat alym bolmaly şu manadaki 24 sagadyň içinde Umumy meň zendigimde näme piş gelse men şony bilmeli sada Allah Taala Rabbym bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ştada dessury näme? Şerigatyň dessury näme? Onam şony biljek bolsaň sen ştada indi şu kitapda tagryban şoň diýseň mujak ýüzden 90 sekizini getiripdirler. Men şu wagt sen öwde indi öwräjik gitsek kitabyň bar ahym ştada hajyň gürrüňde bar. Ondan bäräjik gelseň zekadyň da gürrüň bar. Bir adam eke şu wagt zekat bermäne maly ýok. Hop wagty eke sen zekat bermäne malyň ýok, zekatyň ylmyny öwrenmek-de saňa farz däl. Hetmin şony sen öwrenmeli diýen gürrüň ýok. Öwrenseň sogabyň, näle kim sen oňa muňa öwredersiň, zaýa edersiň, şo jähetden. Ýa hajyň meselesi sen şu wagt sen hajyň meselesi awala sen şuny okuyanyň bilen hajyň meselesini biz şu wagt çenli hop biz ahun adyny bize berýänçäle Biz saňa diýsem bäş-alty däne kitap biz hajyň hakynda kitap okydyk. Emma çünki emeli biziň zindigimizde o görünmänsoň, şo hot-pohat ýatdan çykyp galýar. Soň şu taýdan şu wagt bir adam haja gitmeklik şoň boýnuna düşmän duran bolsa, hajyň-da ylmyny okymaklyk bize farzy aýyn däl. Emma her ýylda biz araza tutýas. Her günde bäş wagt namaz biz okyýas. Her günde biz bäş wagt dähresiz bolsak, azajyk wagtyna dähret kylmaklyk bize gerek. Irde-içerde, oturarda-turarda Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdan zatlary bar. Şolary bilmeklik bize näme farza aýyn şu. O şoň hakynda towsiýem ýani şi şu fykh muýesseri bir adam okysa bir halal haramyň hakynda öz zendigisinde ýüzden 98 sekizini inşallah öwrenip biler. Bu bärdäki eden ruzmerre zendigide etmeli dogalaň bar zatlaň bar. Oň hakynda Da'wat Salyhat diýip bir çemeje kitap bardyr. Şony alyp şoň içindäki özüňe gerek dogalar bolýar hop Pygamber aleyhisselam şu çizi benamy din ara gelipdir ýani şu bar reweşi zendigi sen gijäň bir wagtynda gorkýarsyň da gorkup turýarsyň sen şonda näme etmeli sen şoňa meňzeş bar hem teleke diş görýärsiň şonda näme etmeli sen gaw diş görýärsiň onda näme etmeli saňa diýsem ertirden turýarsyň sen aýnadan özüň görýärsiň şonda näme etmeli Şu şoň suratynda sen süfräň başynda näme doga etmeli? Çaýyň başynda näme forman Alla şükür etmeli? Suw içeňde näme form içmeli? Awalynda näme diýmeli, soňunda näme diýmeli? Güni göreňde näme diýmeli? O şoňa meňzeş sen hamana bir gowrak zat görýärsiň, onda näme diýmeli? Ýa bir teleke ýagdaý görýärsiň bazarda, bir adam aýagy paýtyk görseň ýene bir zat, şonda näme diýmeli? Sen görýäň bir tesadüf bolapdyr, onda näme diýmeli? O şoňa meňzeş eşek gygyranda näme diýmeli? Horaz gygyranda näme diýmeli? Siz hiç kül işi 24 sagat biziň zindigimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize näme dessur goýupdyr. Şoňa din diýerler. Şoňa mutabyk ýaşamaklyk hem seň dünýäňi hefazat etýär, hem seň ahyretiňi hefazat etjek. O zaman şu taýdan bir eş fykh müýesser, bir şu Däbat Salyhat diýen bir kitap. Şol iki kitaby eger biz her bir atly musulman Ol ruhany Kuran ki öz jaýynda ondan başga şu atly suratynda şuny eger ders alyp-da bar hem şuny tökedibilse, o fyk ýaňky däba salatdan-da. Hemme dogalary öwrenmekde däl, zeruretden zerureträge öwre salmaly-da. Sen aýaklaryna girjek bolanda sen wagty sen dogaňy okymasaň seň janyň hatarda. Çünki şu zat jylla bar, zatla bar, saňa zerer bermeklige imkany kän. Hammama girende sen şeýle. Eger sen şu dogalary okyp girmeseň janyň hatarda indi Allah taala fazlyny salyp gorysa ol aýra bir gürrüň bilýäň. Şu taýda fykhy muýesser diýdigi Aňsat dilden fykh. Oşun gerekliki bar. Biz näme diýeli şuny? Ders alaýly we ders almakdan-da başga bir zat bizi beter öwe salýar-da, şuny öwretmeklik. Adam öwretmek bilen gowy öwrenýär. Hatda şo biz-de ders aýtýas, hüjrede ýa bir zat ders aýdaňda, ýa şu başda diýseň döwür etýärsiň, a şuny ýogsam biz ir wagt okyp geçen kitabymyz. Şonda hiç wagt ders aýdaňda, oňa muňa öwredeňde näme diýýär? Sen düşünýäniň öňküden bara 90 barabar artýar, hakga şol jaýlaşýar diýen. Onuň üçin da inşallah himmet edeýli. Öýde zatda bar, ahim şuny döwür etmeli bolsun. Hop, bardyk indi dersimiz meşruiýeti teýemmum. Teýemmumyň hakynda. Teýemmum näme üçin buýrulypdyr? Teýemmum bedanjat meşhur gerdide. Şundan üçin buýrulypdyr ki, käwagtda ynsan suw istimal etmeklikden, suw istifade etmeklikden, suw bilen dehet kylmaklykdan ýa gusl etmekden näme bolýar? Ajyz bolýar. Näme ajiz bolýar? Ýa şu jähetden ajiz bolýar ki, suw ýok. Ýa-da näme? Meliçilik sebäpli. Suw bar ýöne näme ol istifade edip biljek ýa ýarasy bar, ýarasy güýçlenjek ýa özi baran dümewläpdir öňküden öter baran üşüjek gyzgyn suw ýok. Şeýle bir ajyzlyk tapylan ýerde şo taýda näme gerek bolýar bize teýemmumyň hokmy Allah teberek we taala Rabbym tarapdan bize ýüzlenýär. Ozam pes der ewezi wuzu ýa der ewezi gusl teýemmum inemaýat. Allah teberek we taala sen dehet kylmak otduň, gusl etmek otduň. Suw ýok, Suw babada sen mazur, ştada Allah teberek we taala näme buýrupdyr? Teýemmümi buýrupdyr. Ta ki Hudaý teberek we taalaň malahym bir buýran ybadatlary bar. Namaz ýalak, şoňa meňzeş malahym Kuran okymaklyk ýalak, eliňe alyp, şo zatlardan biz näme biz mehrum galmaly. Hop, Musannif rahmetullahi aleýh soram ýene bir bab açypdyr. Ýagny bir bab edip juda gän aýdan zady ýok. Ýene bir mesele aýtjak bolýar. Teýemmum diýerler logatda näme bolýar? Teýemmum diýenleri istilahy şerigatda näme bolýar? Teýemmum diýenleri lugatda kast etmeklige diýdi. Feteýemmemu sa'idan taýýiben, kast ediň arassa topragy. Arassa topragy kast etmek üçin teýemmum diýdigi kast etmeklige diýdi aslynda. Ýöne bärde teýemmum näme diýdi? Şerigatda diýýärler, şerigatda ybarat edäs taharete haki. Gum bilen arassalanmaklyga näme diýýärler? Ki şoňa taharete haki, şoňa teýemmum diýýärler. Ki o-da näme etmeli? O-da şol bir urmaly, Ýüzüňe çekmeli, o bir urmaly, iki eliňe çekmeli. Nämä urmaly? Ýere urmaly. Ýa ýeriň jynsinden bolan zada urmaly. Indi bir zat bolmaly ki, ýeriň jynsinden bolsun. Sen hemen şol ýaňky häkile bar ahy. Bir kaşiler zatlara urup bolmaýar. Çün o da ýeriň jynsyndan däl. Onda debesine bar, loap urýarlar, zat etýärler. Onuň şişe ýalak bir zat ola. Asli mermerde bar ahy. Asli mermer bolýar. Şu suratynda bar ahym. Saňa diýsem çaýdaşla bolýa, ýa hem badamy bolýa, şoňa meňzeş zatlara, şu ýeriň jynsinden bolýan zatlara, şolara näme edip bolýa? Teýemmum edip bolýa. Hop, şu suratynda indi şarthaý sihhati teýemmum. Bir adam teýemmumy dogry teýemmum boljak bolsa, sekiz däne şerti bar diýipdir. Ýani sekiz zat ýerine gelmeli, taki biziň teýemmum näme etsin? Dogry bolsun. Awalky näme? Niýet etmekdir. Sen şu wagt dehret kylaňda niýetsiz-de dehret kylsaň seň dehretiň dogry. Senem hany iniň haram içdik. Ýadyňa düşenok iniň haramlygy. Bir çem gelipdir, tomsuň günümişdik bir yssahyryň düýbünde gel suwa düşeli, suwa düşeli. Yssahyra maňa şirje urýarsyň. Agzyňy çaýkapdyrsyň, burnuňy çaýkapdyrsyň. Soňram namaz okajak bolanda ýadyňa düşýär, dur bärik, men men inim haramdy-ha, men suwa düşmelidim. Ýa suwa düşdüň ki sen. Äslem seň niýetiňde gosl etmek ondan çyn ýokmuş diýip, ýene seň gosluň dogry ştady. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýa senem mana dehet kyljak, namaz okajak, hemişe keýfine hawa gyzgyn-da, gyzgynyň yssysynda i bir imanda buz ýaljakda bolsun-da şu diýip, keýfine dehet kylyp dursuň. Namaz okajak, okajak diýip kylan zadyň ýok. Keýfine dehet kylyp dursuň, imamyň sowysyn diýip. Sen dehetden soňram görýärsiň näme, wiý, men namaz okymyn-ow, ýagny dehet kyldym ki, dehet diýen namazdan şimdi ýakylan zady ýok, keýfine gylypdyr, sowuýaýyn diýip. Ýene-de şoň deheti näme bolýar sada, dogry bolýar, fakat sawaba niýet etmeklikden galypdyr. Emma teýemmumda beýle däl, teýemmumda şu forum ki, awwal başdan niýet etmeli, şert awwal niýet et, pes teýemmum bidun niýet seýine mişewet. Ýagny sen şu wagt. Suw tapmany ýa suw bolsa-da sen ajyz galyp sen teýemmuma garşy barýarsyň, şu teýemmum etjek bolaňda ýürekden men teýemmum etýän diýip gurmaly şony. Ýöne keýfine gurmaklyk bilen oňa teýemmum diýip aýdylmaýar. Allah tebareke towfyk berse inşallah erte agşam dersiň yzyny alyp gideris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Bir sorag şy ki bir wagtda mermeriň üstüne tozan çaň siňipdir. Onsoň şu tozan çaň siňen mermere teýemmum edip bolýarmy? Ha, teýemmum edip bolýar. Mundan izafarak bir gürrüň bar-da. Sen mermere teýemmum etýärsiň, aslynda tozany ýok. Hetmin tozan bolmaklyk şert däl ýagny. Wagty ki şol teýemmum edip bolýan zada sen manahyň teýemmum etseň, çaý daş bar, mana badamy bar, şoňa meňzeş bar ahym nohudy bar, şu bärdäki daşlar bar-da bilýäňmi? Küre daşa bolmaýarka oňa ot degipdir bilýäňmi? Ýa mana kerpiç bar. Şoňa meňzeş ýeriň jynsyndan bolan zada sen teýemmum etseň, welin ki tozany bolmasa-da, Şonda näme bolýar? Sen teýemmumyň dogry bolýar. Ondan on edafarap bir gürrüň aýtyp bereýin. Aşak tarapdan tozan ösüp dur. Çyndan tozan ösüp dur, ha bilýäňmi? Sen hem intory bar hem şeýle ýene bir teýemmum niýetleri akylan bar hem tozana garşy bakyp dursuň-da. Sen ýene şu suratynda näme etýäň? Teýemmum jawazy bolup başarýar. Ýagny sen şu haç mana şeýle bir tozana garşy şeýle akylan bar şeýle ýeriň ýüzüňe sürtseň, ýa beýle sen bolsa näme ondaky beter gawy. Ýa hem intory sen mana niýet teýemmum hem tozana garşy baksaň-da, Şo tugrusynda näme diýseň, teýemmum bolýar. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.